أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم we rahmetullahi we berekatuh hormatly musulman doganlar Allah tebareke we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat we ybadatlaryňyzy dua dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp kyýamat mahşer gününde rahmet bilen razy bolup Pygamber aleyhissalatu vesselamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn we ýurdumyzy abat, ilimizi asuda saklap Ýurt Baştutanymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem edýän işlerinde rowaçlygy nesip edip, her ýedi bela-beterden özi aman saklasyn. Eziz musulman doganlar, juma günleri edilýän wagyzlardan haýyrlanýansyňyz we her ýyl ol eşiden wagyzlaryňyza durmuşyňyzda amal edip, öz çagalaryňyza-da, goňşy-golam, dost-ýarlaryňyza-da ýetirip, Kyýamat mahşarynyň gününde sogap ýaryşynda öňde bolanlaryň hatarynda bolmaklyga çalyşýansyňyz diýip umyt edýäs. Getirelim. Allahu tebaraka we taala biz insanlara Kur'an-ı Kerimde kän aýatlar aýdýar. Aýat kerimelerde biz insanlaryň bu dünýede-de, o dünýede-de haýyrly işler etmekligimiz üçin we hergiz Özüniň rahmetine duçar bolmaklygymyz üçin näme gerekli bolsa, Kuran Kerimde bize ýetiripdir we Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem-de öz hadys şeriflerinde Allah Taalanyň buýrugyny ýerine ýetirmekligimiz üçin we ony durmuşda arkaýyn gowy amal etmekligimiz üçin giňişleýin düşündirip kän hadyslar aýdýar. Ine şu günem inşallah Wagzymyzy aýal-gyzlarymyzyň dogrusynda, aýal-gyzlarymyza nähili jogapkärçilik duýmaly, olardan nämeler talap etmeli, şolaryň dogrusynda durmaklykçy, inşa Allah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäris. Eziz adamlar, Allahu tebaraka we taala Kur'an-ı Kerimiň Nisa surasynyň 34-nji aýatynda şeýle ýüzlenýär. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أتعنكم فلا تبغ فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليما كبيرا صدق الله العظيم Aýat-y kerimäniň manasy şeýle, Allah tebarek we taala aýdýar, Allah Taalanyň käbir adamlary käbir adamlardan artykmaç edenligi sebäpli we erkek adamlar gazanç edip malyndan şolary ekleýänligi sebäpli erkek adamlar aýallara häkimdirler, ýagny hojaýyndyrlar. Aýallaryň iň gowusy ärlerine boýun bolýan we Allanyň erbet işlerden saklanmaga kömek bermegi bilen öz nebslerini erbet işlerden saklaýan aýallardyr diýýär. Ýagny aýat kerimeden näme mana çykýar? Aýallara jogapkär erkek adamlardyr. Ýagny erkek adamlar öz aýallaryndan jogapkärdirler. Näme üçin? Olary ekläp saklaýanlygy we olara artykmaç berlen iki sany häsiýet bar. Ýagny erkek adamlardan erkek adamlaryň aýallardan artykmaçlygy iki sany, biri wehbi, birem kesbi. Wehbi diýýäni ol bir Allah Taalanyň erkeklere beren sowgady, artykmaçlygy. Allah Taala öz isläpdir, erkekleri aýallaryň üstüne hawa hojaýyn edipdir. Muny Hiç bir aýalam Allah Tagala näme erkegem aýalam hemmesi bir adam ahyryn. Erkekler näme üçin aýallardan artykmaç etdikä? Näme üçin erkeklerde beýle üstünlik barka diýmeklige aýallaryňam hiç biriniň hiç bir adamyň haky ýok. Çünki Allah Jelle Jelaluhu öz mülkünde islän zadyny edýär. Allah şeýle etdi, buýruga boýun bolaýmaly, başga ýol ýok. We wehb kesbi diýeni Allah Taala erkek adamyny. şeýle bir borçlandyrypdyr, aýal adamlary, öz aýallaryny we çagalaryny ekläp saklamaklykda borçly. Allah Tagala şol artykmaçlygy erkege beripdir. Eklemekligi, saklamaklygy, jogapkär bolup olaryň halalyna, haramyna dykgat etmekligi erkeklere nesip edipdir. Indi şu aýatdan hem belli boldy näme? Erkek adamlar aýallara häkimdirler diýýär. Indi erkek adamlar hem aýallara hemişe öwüt-ündew etmeli, wagyz-nesihat edip, plan işiň bolýar, plan işiň bolanak, şuny et, şuny etme diýip, erkek adam aýal adamlara tabşyryk berip durmaly. Indi eziz jemaat, şu aýat-y kerimäň inmeginiň bir özüniň sebäbi bar, rowaýaty bar. Her bir aýatyň Kur'an-ı Kerimde sebäbi bar. Bir mesele ýüze çykýar Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna, şol meselede dogry hereket etmeklik üçin Allah Taala Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir aýaty wahyý edýär. Şu aýata görä-de Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dogry hereket edýär. Indi şu aýatyň hem inmekligine sebäp Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň döwründe sahabalarynyň Sa'd ibn Rabi' diýilen bir radiyallahu anh sahaba bar eken. Ol sahaba Medinede ensarlaryň hem baştutany eken. Ýagny Medinede oturymly halk ensarlar, şo ensar diýýäni Medinäň oturymly halky diýmek. Şu ensarlaryň hem baştutany Sa'd ibn Rabi' diýlen bir sahaba eken. Ol sahaba bir gün Alyadanyň aýalynyň dulugyna, ýaňagyna bir şarpyk çalýar. Bir saý sebäp bolandyr, bir zat düşünşen däldirler. Aýalyny urýar. Netije. Olam barýada aýalym ýüzüme bir şarpyk salyndy diýip, aýalynyň adam Habibe binti Zeýd razyýallahu anha, Zeýd hazratlarynyň sahabaň gyzy, barýada kakasyna arz edýär. Kaka diýýär, ine diýýär, ýoldaşym diýýär, Sa'd ibn Rabi'g diýýär, meni diýýär, urdy diýýär. Arz edýär kakasyna. Meni diýýär, urdy diýip kakamyna arz edýär. Zeýd hazratlary-da Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna barýar. Ýanyna barýar-da, Ýa Resulallah diýýär, körekenim-ä diýýär, meň diýýär, aýalymy diýýär, neme gyzymy diýýär, urupdyr diýýär. Men şuny ýaly, şuny ýaly edipdir diýip, Pygamberimize arz edýär. Pygamber aleýhissalatu wesselam-da o näme üçin ony beýdipdir diýýär. Ýöne ýere-de bir aýalyň urma bormy, eýle bormy, beýle bormy diýip, hem ondan gider sorarys näme üçin urandygyny. Ýalňyş ýere, nähak ýere uran bolsa, o aryny alarys diýip, pygamberimiz şu niýete münüp şeýle sözleri diýen wagtynda ýaňky aýat gelýär. Ýagny erkek adamlar aýallara häkimdirler diýip. Şonda pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hemişe her bir zatda dogry hereket edilen Resulullah şeýle diýýär, Allah Tagala bir zady isledi, bizem başga bir zady isleýärdik. Biziň islän zadymyz bolmady. Allahu Tagalanyň eden islegi haýyrlydyr diýýär. Ýagny Allah şeýle isleýän bolsa, Allah Tagala öz diýýän zadyny bilýändir, onda bir haýyr bardyr diýip, gidip Zeýd hazratlarynyň gyzy Habibe hazratlarynyň ýoldaşy Sa'd ibn Rabiga käýemeklikden el çekýär. Indi beý diýilse, şunam bellemeli. Aýal adamlara gereginden artyk, meselem, ýo käbir erkekler bolýar, erkeksyran bolup, gerekli ýerem bolsa, gerek däl ýerem bolsa gygyryberip, dogumlysyran bolup, gerekli ýerem bolsa, gerek däl ýerem bolsa, çala bir zadam bolsa, ýöne gep bilen düşünişip bolýarka el galdyryp urup, On ýaly nähaklygam etmeli däl. Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem hadys şeriflerinde näme diýýär? Eger diýýär, aýalyňyzyň diýýär, nähak ýere aýalyňyzy uran bolsaňyz diýýär, nähak ýere aýalyňyzy uran bolsaňyz, şo uran nähak ýere uran urgyňyzy kyýamat mahşer gününde otly gürsüden garaşyberiň diýýär. Hä, Allah Tagala käýemeklige urmaklyga rugsat berýän eken diýip düşünmeli däl. Bärde näme üçin Allah Tagala nämäni aýtjak bolýar Allah aýat-y kerimede? Aýal adamlar ärlerine boýun bolmalydyrlar. Aýatyň soňunda diýdi, haýyrly gowy aýallar ärlerine boýun bolup, Allah Tagalanyň haram eden zadyndan saklanýan adamlardyr diýýär. Indi erkek nirede borçly? Eger öz aýaly, diňe aýalymyz däl eziz jemaat, gyzymyz, oglumyz, öz ähli bir nälaýyk hereketi edýän bolsa, şol nälaýyk herekediniň öňüne çykmaly. Ine şu edýän zadyň haram, şu edýän zadyň ara namysa. bir sygýan zat däl, dinimize, diýanatymyza sygýan zat däl diýip, erkek adamlar aýal adamlarynyň we çagalarynyň edýän nälaýyk hereketleriniň öňüne çykmaly. Çünki Allah tebarek we taala Kur'an-ı Kerim 66-njy surasy Tahrim surasynyň 6-njy aýatynda aýdýar: A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Ya eyyuhellezine amenu qu anfusakum we ehlikum nara we kuduhan nas vel hicaratu aleyha melaiketun gilabun şidad la ya'sunallaha ma amarahum we yef'alun ma yu'marun. Sadakallahul azim. Allah tebarek we taala aýdýar aýat-y kerimede, Eý imanly adamlar, ýagny eý mu'minler, siz öz janyňyzy we öz ogul-gyzyňyzy otdan, ýagny dowzahdan saklaň. Ol dowzahyň odunda adamlar bilen daşlar ýanar. Ol dowzahda ýürekleri gaty, aglap eňräniňe seretmeýän perişdeler bardyr. Allah olara, Adamlara azap beriň diýip buýruk beripdir. Olar Allanyň emrini ýerine ýetirýändirler diýýär. Ýagny şeýle bir dowzahda şeýle bir ýer bardyr, kafir ol dowzahyň oduny kafir adamlar we daşlardyr diýýär. Şol dowzah oduna ýanmajak bolsaňyz, öz ähliňizi we özüňizi şo dowzah odundan saklaň diýýär. Ol dowzah odundan saklaň diýýäni, şol dowzah oduny ertjek haram zatlardan özüňizem saklanyň we aýal-gyzlaryňyzy-da saklaň diýdigi şol. Şonuň üçin gaýrat etmeli, erkek adamlar aýallarymyzyň we çagalarymyzyň edýän işleriniň, edýän hereketleriniň bolmaýanyny aýdyp durmaly we diňe aýtmaklyk bilen hem çäklenmeli däl, gaýrat etmeli-de şolaryň bolmaýan herekedini Has takygy aýtsak, biziň köne türkmen ata-babalarymyzyň dini däp-dessuryna, medeniýetine gelişmeýän hereketleri ha ogluň bolsun, ha gyzyň bolsun edýän bolsa, onda oň öňüne çykmaly. Oglum, gyzym beýle däldir, ne biziň ata-babalarymyz ar-namysly adamlar bolupdyr, ne biziň ata-babalarymyz şunuň ýaly medeniýetli adamlar bolupdyr diýip, öz gyzlarymyzyň, oglanlarymyzyň bolmaýan herekediniň öňüni almaly diýdi jemaat. Indi şuny ýatlasym gelýär. Hakykat adam bolsa hakykat ýagşydyr diýýär. Hakykady bilip aýtmaýan lal şeýtana meňzär diýýär. Indi günümizde indi wagyz nesihat näme diýeceğim? Wagyz nesihat hökman bir gowy rowaýaty geçip halka bir gyzykly bolsun diýip aýdyp bermeklik däl. Wagyz nesihat diýmek toplumyň içinde, halkymyzyň içinde bolmaýan zatlary, bolmaýan zatlary şul zat bolanak, şul zatdan daşda duruň, şul zatda şu dünýede-de, o dünýede-de haýyr ýok diýip adamlary erbet zatdan nehy etmek we halal bu dünýämizde-de, o dünýämizde haýyrly zatlary, Allanyň we Resulynyň buýran haýyrly zatlaryny we Allanyň Resulynyň buýurýan zatlaryny has gowy düşünip durmuşynda amal etmäni başaran öwlüýäler, pirlerimiziň Gowy zatlaryny halka aýtmaklyk, halky gowulyga çagyrmaklyk, ana, wagyz-nesihatyň asyl maksady şol. Indi biziň günümizde, eziz jemagat, aýal-gyzlarymyz hakynda aýtsak, gaty erbet ýagdaýda. Gowularam bar, Hudaýa şükür, metjide gelýänlerem gowudyr, hemmesi beýle diýdigimiz däl. Onnoňam hökman bir erbetlik orta çykandan soň öňe çykmaly däl, erbetlik orta çykmaka öňüni almaly. Soňky döwür biziň gyzlarymyzyň, gelinlerimiziň geýnişleri hiç biriniňkem biziň dinimize, biziň ata-babalarymyzyň dini däp-dessuryna we biziň köne, hakyky dünýäni haýran eden medeniýetimize dogry gelenak. Gereginden artyk dar geýinmeklik we owrat ýerleriniň gereginden artyk açyk geýinmeklikleri ýaýbaň biziň türkmenlerimiziň içinde, häzirki türkmenlerimiziň içinde. Şonuň üçin biz erkekler jogapkär şonda. Ulama alymlarymyz aýdypdyrlar, Aýal adam kyýamat mahşer gününde dowzah oduna gidip dowzaha ýanmaly bolsa, onda ol aýallar ýany bilen dört sany erkegi dowzah oduna alyp gidibiler, alyp gidibiler diýipdirler. O diýdigi kim ol dört sany adam? Eger bir aýal adam haram iş edip, erbet hereketler edýän bolsa, onuň öňüne eger kakasy çykyp, gyzym bul edýäniň bolanak, galat işdir diýip, onuň haramylygynyň öňüni almasa, Kyýamat mahşer gününde Allahu Teala ol aýaldan sen näme bu haramlygy etdiň, saňa etme diýen bolmadymy diýen ýagdaýda, eger kakasy şoň öňüni almadyk bolsa, kakasy şoň bilen deň dowzaha gider diýýär. Ýok, ýetim bolupdyr, o ýa kakasy ýarawsyz bolupdyr, ýa kakasy gowşak bolup öňüne çykyp bilmändirmi? Onda erkek doganlary jogapkär. Şol aýal adamyň erkek doganlary öňüni almaly. Eger erkek doganlaram ar-namysy mawşy, özümizden özge erkekler şuňa sereder-ow, şuň bolup durşy meň gözüme dürtülip dur. Meň gözüme dürtülşi ýaly başga erkegem şuň o taýyna bu taýyna seredýändir diýip ar-namys etmeli. O namysam edenaklar käbirleri, gaýta berekella berýänlerem gyt däl. Kyýamat mahşer gününde şol erkegem deň dowzaha ýanar diýýär şol aýal maşgala bilen. Kakasy öňüni almandyr, erkek dogany öňüni almandyrmy? Onda indi nobat kime geldi? Ärine geldi. Öýlendiňmi, terbiýesizräk terbiýelenipdirmi, onda äri şoň öňüni almaly. Ine, hawa, zenanam şuny ýalakdyr, aýalym, dar geýinmeli däl, ýarym ýalaňaç geýinmeli däl, başyň örtüklije bolmaly, gyňaçlyja bolmaly, özüňden uly erkekleň ýanynda, äriňden uly erkekleň ýanynda ýaşmakgylyja bolmaly diýip, öz aýalynyň äri öňüni almadymy, aý näme etse şony etsin diýdimi? Onda ol aýal äriniň gapdaljygy bilen alar gider. Indi kakasyndan geçdi, erkek dogandan geçdi, ärinden hem geçdi, hiç düzedip bilmedimi? Onda ogly dogry ýola düşdümi? Ogly ejesiniň Bolmaýan herekediniň öňüne çykmaly. Ejejan şul edýäniň bolana, şeýle bolmaly, beýle bolmaly, ar-namysdyr, Allah Tagala şul zady haram etdi, şu zady halal etdi, şu haramlykdan gaçmasak dowzaha ýanarys, şu halallyga ýapyşsagam bu dünýede-de, o dünýede-de, iki dünýede-de gowulyga duçar bolarys diýip, ogly ejesiniň haram işleriniň öňüne durup, halallyga çagyrmaly. Şu dördüsi öz wezipesini jan edip, gaýrat edip etse-de, şonda-da zannyýamanlyk edip, erbetligini dowam etse ol aýal adam, onda öz başyna gidip, özi dowzaha ýanjak. Ýok, ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym diýmeli däl. Eger şeý diýäge-de, arkaýyn bolsak, onda kyýamat mahşer gününde sen näçe namaz okanam bolsaň, näçe oraza tutanam bolsaň, näçe molla syranam bolsaň, haýry ýok. Şolar bilen deň derejä gidibermeli. Jennediň gapysynda deýýusa jennet haramdyr diýip ýazyp diýýär. Deýýus kim? Deýýus namys edäýmeli zadyny namys etmeýän erkek we ýa aýal şoňa deýýus diýilýär. Eger gyz doganyň ýarym ýalaňaç geýinýän bolsa, indi täze bir zadam tapypdyrlar. Tüweleme ýarym ýalaňaç däl, geýnüwli, hemme owrat ýeri ýapyk, ýöne şeýle bir dar, gatyrak hereket etse ýyrtylaýjak bolýar köýnegi. O haýry näme? O geýnüwli ýalaňaç bolanyňam haýry ýok, doganlar. Şul zat adam bolsa şuny diňlemeli we şuny ýerine ýetirmeli, doganlar. Ol türkmen ata-babalarymyza gelişýän zat däl ol. Ýarym ýalaňaç dar geýinmek. Daşdan seredende başga bir näme nämährem erkek seretse, o göwsem görnüp dur, başga ýerlerem görnüp dur. Ýöne üsti bir, bir mata bilen ýapylyp dur oň. Hany bir könelemizde bir erkek aýallarymyz bolardylar, dört okunly geýinýän. Bolmaz-a, eziz doganlar. Ýa-da käbir gelinlerimiz bar, öňümizde tomus aýlar gelýär. Tüweleme ine kellesi gyňaçly. Ne gerek o gyňaç geýnipdir, türkmen köýnek geýipdir, uzyn köýnek geýipdir. Emma ýeňi tirsekden ýokarda çala galdyrsa bagyşlaň, goltugy görnüp dur. O geýinligimi ol? Geýinligi däl-ä ol-ow. O kellende gyňaç boldumyr, bolmadamyr. Şoň üçin, eziz doganlar, erkek doganlar, ullakan haýyşymyz, biz türkmen dini däp-dessurlarymyza, medeniýetimize, asyl bir gowy medeniýetimiz bar biziň. Şol medeniýetimize gelişmeýän hereketleri aýal-gyzlarymyzyň öňüne geçmeli we şolaryň öňüni alyp durmaly. Aýal-gyzlarymyz biziň ar-namysymyz, olar biziň ýüzümiziň tuwagy. Gyrmyzy donly oglanyň diýe, gyz uýasy bolmasyn, gyz uýasy bolsa-da, güler ýüzi solmasyn diýe. Şonuň üçin gyz-gelinlerimizi kiçilikden terbiýelemeli. We ene-atalarymyzyň ýene-de bolmaýan bir häsiýeti bar. Aý bolýa-la, deň-duşlary, boýdaşlary edýä-le, olaň ýanynda kemsinmesin diýip, eger bir bolmaýan hereketi bar bolsa, şol bolmaýan hereketini gözüni ýummaga aňyrda dursun, özi şoň öňüne görelde bolýar, şoň öňüni almaýar. Öz ýaş wagtyňy ýadyňa salla göräý-dä, eý dogan jan, o ýaş wagtyňda biz, biz kiçi döwürlerimizde şu malky 50, 45, 50 ýaşly aýal-gyzlarymyz, häzirki günümizdäki bolmaýan hereketi edýän gyzlarymyzyň ejeleri, özleri ýaşka ejesi kakasy nähili terbiýeläpdir? Öz gyzlaryňyzyň geýinişi ýaly geýnip bilýärdiňizmi köneki döwürde? Obada ýarym ýalaňaçrak dar geýinilse, erkekler we aýallaň özem utandyrardylar şony, onuň obadan şu görünmezdi şol aýal maşgala. Hökman şo şo sypatyny üýtgedip gowy sypata girerdi. Hudaýa şükür şu mahal döwlet tarapyndan mekdeplerimizde, ýokary okuw jaýlarymyzda türkmen milli geýimlerimiziň arkasy tutulyp şony şeýle geýinmekligi talap edilýär. Döwlet tarapyndan şul zatlar edilýärkä, biz erkekler namaza gelip ýörüs, juma gelip ýörüs, namaz okap ýörüs. Namaz okamaýanlarymyzam bar bolsa, ahyry Alla ynanýar. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde "Ýa eýýuhel kafirun" diýmedi. Ýa eýýuhellezine amenu diýdi. Eý iman edenler diýdi. Eger Allaha iman edýän bolsaňyz, özüňizi we ähliňizi dowzah oduny eltjek haram ýoldan alyp galyň diýdi. Ol dowzahyň içinde aglanyňa, eňräniňe bakmaýan gaty ýürekli perişdeler bardyr. Seresap boluň diýip Allah Taala Kur'an-ı Kerimde uýaryp dur, oýaryp dur bize. Şonuň üçin aýal doganlarymyz, Hudaýa şükür mesjide gelýän aýal doganlarymyz gowudyr, olar beýle diýdigimiz däl. Ýöne bu beýle aýdylsa, aýal gyzlarymyz gaty tutubam agzalalygam döretmeliler. Ýumşak damaryndan tutmaly, gaýrat et diýip ýuwaş-ýuwaşjadan aýal-gyzlarymyzyň geýinişini düzetmeli. Ömrüňe namaz okap, kyýamat günem ol okan namazyň biderek boljak bolsa, onda şoň aladasyny şu mahaldan edip, gyz doganlarymyzyň, gyzlarymyzyň, aýallarymyzyň geýinişine dykgat edeýli we olaryň namazly bolmasyna dykgat edeýli. Kiçiräk bir öwlüýä adamyň gürrüňini gürrüňini bereýin size eziz jemagat. Biziň namazymyzyň kabul bolmasy we edýän dileglerimiziň kabul bolmasy 90% aýallarymyz bilen bagly. Çünki biziň iýýän lukmamyzy taýynlaýan, biziň hyzmatymyzy edýän aýallarymyz. Eger aýalyň seň halaly haramy tanamasa, Bir täret diýilýän zady bilmese, haýsy hallarda, haýsy ýagdaýlarda nähili bolmalydygyny bilmese, sen ony öwretmeseň, onda ol aýalyň bişiren lukmasynda bir haramlyk gitse, sen haram lukma iýdigiň bolar. Onda seň namazyň hem, dogaň hem kabul bolmaz eziz jemagat. Şonuň üçin şul zatlar, şu inçeliklere dykgat etmeli. Geçenlerde bir Merdan baba diýip öwlüýä adam bolupdyr. Öwlüýä pir adam sopularynyň okuwçylarynyň içinde bir okuwçysyny has takwa görüp, ylymly görüp, ýetim oglan eken, şoňa gyzyny nikalap beripdir. Bul oglanda wagty gelýär takwalygyndan ýaňa, ybadatyndan ýaňa, zikrinden ýaňa ýaňky oglan öwlüýä pir bolup ýetişýär. Günleriň birinde öz körekeni we gyzynyň öýüne zyýarata gelýär öwlüýä adam, bu pir adam halypasy. Öýüne gelýär, iýip-içýärler, zat edýärler, şonda körekenine ýaňky öwlüýä adam, indi oglam öwlüýälige ýetişen, şu gapysyndan çykyp birki ädim ätdimi, ertir namazyny alýar-da Beýtullada okaýan eken. Allah Tagala şonuň ýaly keramat beren öwlüýälere. Biz o näçe kilometrlap ýol ýöremeli bolsak, ýa samolýotly, ýa poýezdli, ýa ýene bir şuňa meňzeş ulagly gidýän bolsak, uzak ýollary bir-iki günlük ýa bir-üç sagatda ýetýän bolsak, olar öwlüýä adamlar şeýle bir takwalykda, şeýle bir Allahy zikr edip, şeýle bir Allaha ýakynlyk edip, bir Allanyň söýgüsini gazanypdyr. Allah Tagala olara artykmaç keramat, bir artykmaçlyk beripdir, bir kereminden, inaýetinden nesip edipdir. Bir ädende islän ýerine ýer düýrelip şo tak ýetýär. Ýaňky körekeni öwlüýä adamyň körekeni-de takwalykdan ýaňa näme? Öýünden çykyp bir ädim ätdimi, Beýtullada diýýär ýa. Käbede Beýtullada namaz okaýan eken. Bu öwlüýä adam-da bu körekenine diýýär, oglum berekella diýýär. Bilip goýgun diýýär, sen şu takwalygyň şu derejäň meniň gyzym bilendir diýip aýtdy diýýär. Allah Teala eziz jemaat, baýlyk berse gapdalyndan gysyklyk berýär. Ylym nesip etse gapdalyndan ulumsylyk berýär. Beren baýlygyna şükürhanaň şol gysyklygy ýeňmekligiň. Gysyklygyň ýeňip sahy bolup sadaka-zekat bermekligiň. Beren ylmyna-da şükürhanaň gapdaly bilen gelenje ulumsylygy ýeňip, aýak astyna alyp, pespäl bolmaklygyň. Näçe ylymly bolsaňam. Her bir adamda Resulallahdan başga bunda ýalňyşmaýan ýok. Bu körekeni-de göwnüne şeýle bir zat düşýär. Zikir edip, ybadat edip, azap edýän-ä men, aýalyň sebäbi näme-de, aýal bärde näme ähmiýeti bar diýýär. Ýüregine düşýär, şeýtan bir waswasa berýär. We aýalyna içini saklap bilmeýär, halypasyna diýmese-de aýalyna diýýär. Seň kakaň diýýär, seň takwalygyň şu diýýär, Allah Tagalaň beren derejesi Beýtullaha baryp namaz okamaklygyň diýýär, seň gyzyň bilendir diýdi diýýär. Men özüm azap edip bu derejä ýetdim-ä diýýär. Eger şo seniň bilen bolýan bolsa, bolmawersin diýýär. Hany bolmasyn hany görelýär. Sen näme diýýär bärde diýýär. Men özüm zikir edip ybadat edip ýetdim bu derejä diýýär. Birazjyk men-menlik geldi diýýär kalbyna. Aýaly-da öwlüýä adamyň çagasy, ylymly aýallardan biri, hä bolýa diýýär. Indi durmuşda muny terbiýelemeli-le. Ýaňky aýal adam öz etjegini bilýär. Gün gelýär, öň gapydan çykyp birki ädim ädende Beýtulla düşýän ol öwlüýä kişi Ertesi turýar, ertir namaz täret alyp ýetişjek bolýar. Hol daşrakda Beýtulla, birazjyk ylgamasaň bolana, ylgabrak, zordanrak ýetişýär. Wagtam geçip barýar ertir namazyň. Ýene bir gün geçýär, has daşda diýýär, ýetip bilmedi, bärräkden ýetip okamady, wagtam geçip barýar, farz-a wagtynda okamak. Ýene gün geçýär, Beýtulla ýetişmeýär, kaza boljak, has daşlaşyberýär, Beýtulla gözünden ýitýär. Derejesi peselip ugrady. Bir zadyň bardygyny bildi diýýä, aýalynyň ýanyna bardy-da, piriniň halypasynyň ýanyna bardy-da diýýä, Halypam toba etdim diýýä, men şeýle göwnüme bir zat getirdim, şunda bir zat bar, men öň bir ädemde diýýä, Beýtulla ýetýärdim, indi ýetemok diýip aýtdy diýýä. Halypasy ýylgyryp, ony bu-da aýalyňdan sora diýip diýýä. Aý, aýalym bilen bolýan bolsa, bolmawersin şo diýipdiň-ä sen diýýä. Bar indi şony aýalyňdan sora, gyzymdan sora diýýä. Aýalynyň ýanyna baryp, şeýle-şeýle ýagdaý boldy, kakaňa diýsem, aýalyndan sora diýdi. Näme hikmeti bar bu zadyň diýende, aýaly aýtdy diýýär. Sen näçe takwa bolup, sen näçe zikir edip, sen näçe namaz okanyň bilenem, seň iýýän lukmaň halal arassaja taýynlap bermesem, halal lukmaň bolmasa, lukma halallygy bolmasa, sen bu derejä ýetmeýäň diýip diýýär. Onda meň lukmam halal bolmazlygy üçin bir zat etdiňmi? Näme, muň hikmeti näme diýse, sen niýe şeý diýeniňden soň, seň ulumsylygyňy saňa düşündirmeklik üçin men niýe palaw bişirip, şoň diýe bugardamda, şo palawy bugardamda diýe haram ölen malyň süňküni, etini bugartdym diýe. Haram goşdum lukma diýe. Şonuň üçin kakam diýýär, seni kemsidip, seň o ybadatyňy kemsitjek bolup aýtmady diýýär. Hany aýalyň, Allah Tagala aýalyňy, çagalaryňy haramlykdan sakla diýýär, halallyga çagyr diýýär. We seň aýalyň üsti bilendir, aýalyň näçe arassa halal takwa boldugyça, seňem ybadatyň, dilegiň ýerine düşer diýdigi şo. Şony düşündirjek boldy diýýär. Kakam diýýär, başga zat aýtjak bolmady diýýär. Sen şeýtanyň waswasasyna gitdiň diýýär. Bu şeýdýär, täzeden ýene dänim lukmanyny halallaýar, ýalňyşyna düşünenden soň, ýene-de takwalygyny dowam edýär. Ine, eziz adamlar, wagyzymyz aýal-gyzlarymyz barada, erkeklerimiziň aýal-gyzlara hakim bolmasy, olary dogry, adalatly alyp barmasy baradady. Bu bir bu günki wagyzymyz bir giriş. Inşallah indiki wagyzymyzda has giňişleýin aýal-gyzlar barada wagyz etmeklikçi Aýal maşgalaň bir üç sany ýagdaýy bar eziz jemagat. Hylkatin nisa we hysbatin nisa we ahkamin nisa diýýär. Şu aýal gyzlarymyz hasam indiki jumalarymyzda şu etjek üç sany görnüşimizi gowy diňlemeli. Aýallaryň özlerine degişli bir ýagdaýlary we biz erkekler-de şol zatlary diňläp juma gelip bilmeýän aýallarymyz bar bolsa şolara indiki jumamyzda ýaňky agzan üç ýagdaýymyzy diňlemeli we şolara öwretmeli. Halallygymyz üçin Arassalygymyz üçin eziz jemagat. Gaýrat edeýliň, ata-baba gelýän dini däp-dessurlarymyzy basgalamalyň, ata-babadan gelýän medeniýetimizi ýitirmäliň we özge ýurtlaryň medeniýetine-de meňzejek bolmaýlyň. Erkeklerimizem ýeri gelende aýtsak, bir daşary ýurtlulara meňzejek bolup, bir gereginden artyk namaz okaýanlarymyzam dar-dar geýinişip, ýa çala bir rukuwy, seždä gitse arkasy görnüp duran bir. Darrak, kiçiräk, bir uzynrak bir zat geýip bolanakmy? Eger namaza durkaň başga bir özge namazdaky seň owrat ýeriň, şapbat ýaly ýeriňi gördüm, seň namazyň bozulýar, dogan. Gaty o eşikden aýrylybilmeýän bolsaňyz onda don ediniň. Metjitdäki don ýetmese özüňiz gapdalyňyzdan don alyp gelip don geýiň. Bir azjyk bir medeniýetimize, geýinişimize, syratymyza, sypatymyza seredeýliň. Bäş wagt namazly adam her ýagdaýda musurman adam geýinişinde-de, owa eklenişinde-de, gepinde, sözünde-de beýleki bir adamlardan tapawutly bolmalydyr. Gaýrat edeýliň. Inşallah indiki wagzymyzda bu wagzymyzyň dowamatyny ederis. Wa ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala hayr halqihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Allahumma salli ala Muhammed we ala alihi we sahbihi. Allah. Cümle.